dostlarımız bugünler näme diýerler? Begler we gülalekden gyzykly sahna arkalary. Klip pursatyna urnalan gyzykly söhbetdeşlikler. Zastavy edip meni meşgul eden ýaly aýjym. Nähile kolumda arkayn aýdyp bilýän. Mekan Atayev Aşgabat akşamlarında hemmesi ve ondan hem köpüsü az vaqtdan yeğişenle tavgadına. Her hepdäniň renkli täzeliklerini özünde jemleýän ýekşembe sowgadynyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlymyň başynda synowat älemindäki täzelikler bilen gysgaça tanyşyp bolalım. Synowatälemi ýene renkli hepden izagalardy. Geçen hepde synowat äleminde näme täzelikler bollyka? Renkli hepden başyny renkli klip bilen başlaýar. Durdyp täze yüz we kar villadan radymen. Yanımda bolsaň radymen. Yeah, söýdüm gözünde görümde jadymen. Eldar Ahmedov geçen hepdämidi şeýlaýdym bilen renklenipdir. Meni terk ettin bu ayrılık yaman. Özüme yer tapıp bilemağınan. Senden sonra hiç özüme gelmedim. Batır hoşdur deyip bu gezek oğlamaydym bilen ýaýlymdy. Klipde bolsa ýaşasyk ýyldız Emir Öwezov. Arkama alsalar benim, dilime güýskeler menim. Boş yerlerim bolur menim. Gel oğlum, gel oğlum. İlliki täzelik aylara geçen hepdämidi şeýle renkleniripdir. Eşdämi hey odanım, bişemi gel soğudayım. Bilýänsiň sen şeýdi, gitsen gelirsin ýüzüňe toğulanıp. Aydaý özüň we Kuwat Dönmedowdan alo aýdymy? Alo, jogap ber telefona. Alo, yüreğime düşüp diýen sen alo. TikTok platformasynda gysga wagtyň içinde gulpulajak aýdym bilen meşhurlyk gazanan şeýle hem ýurdumyzyň ýaş ýyldızlary bolan Begler Nurberdiýew we Gülale Gulmuradowadan gyzykly sahna arkalary. Geçen günlerimizde Begler Nurberdiýew we Gülale Gulmuradowanyň täze klipiniň backstage'ine mehman boldyk we gyzykly pursatlar şekile geçirdik. Klip pursatyna ýaş ýyldızlarymyz bilen şeýle söhbetdeşlik gurnadyk. Günlük tertiňiz barada aýdyp beräýseňiz. Günlük tertibim 7:30'da günlük durýan. Ondan soň ýunýan zawpyr edýän, soň köplenç angliski. Günüm şeýle başlaýar. Abedendimizden soň bolsa işlemez ýoksa edil bu günlere gyzygynda mümkin bolgyny çykmazyga çalışýar. Men bir günden zamiyatka belli yani her gün keçek işimi paplano. Fotosesya bolsa fotosesya edýän. Klip bolsa klipime gidýän, toýum bolsa toýuma gidýän. Aýny şekil köplenç boş wagtymy studiýada geçirýän. Bir zady ýitireňizde gözleýäňizmi ýa täzesini alýaňyz? Gözleýän men. Atga barýan dadymy. Ýitirýän dadyňa bagly. Hakykatdan şondy. Gözleňe degýän bolsa, täzesini alman, garaşýan. Kontaktyňyzda iň üýtgeşik atly ýazylan barmy? Menem kişi kakştyk ýazylan. Näme iş edýän bolsa şonty wa boldy. Olar ýaly gülkünç prikolat ýok. Bir tapar şeýle bir waka boldy. Biriniň adyny bilmedim, men nomerymy aldy, menem nomeryny bellemeli bolýan. Ondan bilýän daşynaklary onu açarda kılýan ýalar. Men adyny bilemem, ondan özünden sormanam bir kilek gelişiksiz gördüm. Nomeryny soň bellejek bolady. Şeýle bellemeli bolupdyr. Ýa açarda kılýan ýalar. Öz ýüzüňizi üýtgedesiňiz gelýän zat barmy? Ýok. Ütgedem ogam şoň üçin. Ýok. Özüňizi halamaýan häsiýetiňiz barmy? Halamaýan adam çesnestim. Slishkam çesne bolsam gowdalla. Odam. Gowdal ýerleri bar. Adaç hitrstwada gerekde adamy. Laşan. Eňden jaňlym. Halayan häsiýetiňiz? Adam kärçiligim halayan. Ödödüge şey diýersin. Wow. Ödödüňiz. Çesnat berdi. Biriniň gün degmezlige çalışýan. Şol men gudma degaýenne de şo degmezlige çalışýan.
Beýleri bir söz bilen aýdyp bilersiňmi? Ketçap. Özdiýenlik. Evet. Razdражай. Yok, bulaşan. Yok oğlum, prinsipen. Özdiýenlik bolmaly. Adamın prinsip öyle da, öz prinsip bilen öyle. Edil hemme rahat edel, kanşyny. Gülale bir söz bilen aýtmaly bolsa? Gülälek diýende bara bir hemişe şadyan bir gören öyle. Pozitif. Pozitiv no. Adam kendi adatlar diye ağırlaştırmalı. Eldiğine hemme rahat yeňilleşdirmeli. Meşhur bolanyňyzy eterge beren zat näme? Ecem, zastavız edip meni meşgul eden ýaly Ecem. Sağ olsun, Allah razı olsun. Maşgalamydan gollagymy hadýan. Media ulgamynda paýlaşmady gizli tarandyňyz barmy? Men kitans şu klipden esip bolsa ýa-da çykýar. Gizli taran. Aslında paýlaşmagym ýöne men dutar wagt hünerini torpdum. O dutar çalyp bilen. Näetme men? Awa. Atnadymy? Film çalyp bilen. Iň gowy görýän aktýoruňyz? Daniel Radcliffe. Harry Potter. Leonardo DiCaprio. Ýyldyzyňyz näme? Thank you. Rak. Kazirok. Goroskoplaryndan ýaňyzmy? Menden ýa. Ýok, ondan okman. Sebäp? Şol bir wagtda ýa haýtyly we degişli adamlar hemmesi üçin bir fakt dogry bolup bilmä diýip pikir edýän meni. Her adamyň bolşy bar. Siz näme üçin ýaňyz? Жизньde abat gelen suçu bolsa ondan bolýar. Bollam şolar ýa. Ýagny gowdatlar aýtyndan ýanyňyzda. Ha, gow bolsaňam ýa, gow däl bolsa. Типа, я не верю, Оля, сразу. Şu wagt içen alan iň gowy sogudyňyz? По-моему, şo iň gowy sogudym öýdän bara. Hemme ýerde, hemme interwýuda aýtdym öýdän şonu. Doganym namaz elbisesi hediýe etmişdi. Hani iň gowy öýrenmişim. Men ýadyma düşýär. 2017-nji ýylda bir kitaby okumak üçin kitapxana gatnapdym. Özüm tapyp bilmedim, satyn aljak boldum. Ondan 2018-nji ýylda üstünden 2 ay geçipdi doglanganymdy. Şonda doganym şu kitaby maňa sowgat beripdi. Ana şol gatyt köşük boldy men üçin. Gymmatly şu adam bar şu kitapny. Kitabyň adyny aýdyp bilersiňizmi? Ýok, adymy soramay. Ýani soraňa jogap berme. Siziň pikiriňizçe hit näme? Hit ony bir kesgitlemeýär, on halk kesgitleýär. Emma başda sanlarymyzdan ýadyňyzda bolsa Instagram sahypaňyzda ýakynda 100% hit aýdym elýär diýip goýupdyňyz. Käbir işler bolýar, hakykatdan hem köp adam diýär, ay bilip bolanok ýöne üstüne. Bildiler ýöne şu gedek. Men anandym, bol bildik diýmäli ýöne şeýle bir ananlyk hem garaşdyk. Öňünden şu wagtga çykýan adamdan görýän roliklarynyň ssenariýasy intak aýdym çykmaka taýinlapdy gülerek. Şoň üçin ol adabyň ýerine düşmek bolýar, hit bolan. Beýler, indi siziň pikiriňizçe şo 100% hit bolar diýen aýdymyňyz has gowdyňlandyrmy ýa häzirki gulplajak aýdymyňyz? Birinji men şol aýdyma klip çykarmakçydym. Ýani aýdymyň şu klipdaky versiýasy intak dinlejilenmez, dinläp görenok. Hem intak şonu soraýarlar. Näme üçin biziň gören rolymyzdaky şu jaga diýeri biziň dinlen aýdymyň içinde ýok diýär. Aslında olar için bir sürpriz ýarat. Sürpriz. Awa. Aýdym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Klibi Legendy Proje, na klibini düşürýär. Hakykatda düşürýär ýurtagam geldiňiz. Saat sedi özüm tutdum. Nähile bolanda arkayn aýdyp bilýän. Hem nähile plus taraplar bar. Aýdym özüm düzmekligiň nämeden arkayn şol aýdyma garantiýa geçip bilýän. Belki tutman biler. Belki dinlenilmeyen biler ýöne o taýda öz içinden gelýän bir duýguny sen açyk görkezýän birinciden, ikinciden hiç ýerden alınmadyklaryny şol biziňkileň arasynda gysat problema da şu ogurluk aýdym diýip men arkayn gurulap bilýän. Eger tap bilýän bolsalar sözlerimi özüm. Ýaýlymyzy renkli hepdämize gyzykly söhbetdeşligini goşan Synagot äleminiň ýyldyzy Mekana Taýew bilen dowam etýär. Geçen günlerimizde Aşgabat akşamlarında yıldız aydımçı Mekan Ataýew şeýle gabat geldik. Salam. Bu günleri näme täzelik edýäňiz? Täzelik. Nesibedenden gow täzelikler ele üýtdeşik. Dinleýijilerimize sürpriz bolsun. Gow täzeliklerimiz bar, nesip bolsa. On çıkandan soň görseler gyzykly bar. Inferiýas bolan diňe üýtgeşik täzelikler bilen ekranda energiýa nirden alýaňyz? Energiýany howadan. Oy, tabii menne umuman her kime enerji işinde at diye, Hudaýa şükür.
Yok ben bir yerden alamam, ol adama berilen olmalı için ya. Onun enerjisini bol oynuyor ben mal olmayam kaydan. Yakayna bombom klipine diyalı has itkoş klipe qarashmalı mı? Nesip bolsa ondan ama o klip böyle inşallah. Ondan hem ütleşe klip böyle nesip bolsa dinleyicilerimin goğuna yarar deyip umid ediyorum. Yadımızda bolsa geçen bölümlerimizde koydun aradaydımın Şamrat Orazov'un sen ne derman aydımına men diýändini aýdyp geçipdik. Şamrat bolsa Ay bilmedim onu. Ben çıkaran vaktim var efendim. Neme de aranjировка ediyen çiğimiz bir olanım için. Didi. Siz bana näle garaýaňyz? Aydımın var, aydım diýilýän zadyň ritmler meňläbiler. Ön kumar aydım çiğnem şun ýaly gurrun bolup geçipdi. Daşary ýurdaydım eýle-eýle. Aydymyň ritmi meňdeş bolýar. Aydymyň meselem garmoniýasy meňdeş bolýar, akordlar meňdeş bolýar. Aydymyň ýöne yankı men sizin diýän aydymyňyzy bilýän olaydym. Men hem dinleýärdim Şamradyň. Yankı sen o koydun men ki gözüm arada ikisinin ol yerle gök ýalym ol neme massivam. Yani ikisinin garmoniýasy ritm gabat gelip biler sebäbi aydym boy aydymam bir ýerine meňde şolýa bir ritm meselem bir ritmde 10-20 aydymam bolýar. Onu diýjek bolsaň meselem hani aýtýatlaýanmy senem meni diýip bir aydym aýtdym men ihlasda daýyp aýdym. Şol aýdym hani aýgyr men seni süýene sen urun dotly köýnek giýen arada aýtdy. Yani massiva meňde şol biler garmoniýada meňde şol biler. Ýöne idil oynýalan meňde iştäliýär. Şamrat Orad bellek geçdi. Biziň sazymyz ýazýan oglan bir diýdi. Onu Wepasary ýazdy. Wepasary Hacim ýazdy. Hacim sana ullukan salam. Ştada suratyny goýun o. Wepasary. Diýjek bolýanym aranjировщиň öz poçerki bolýar. Meňdeş. Birine soğut bermeli bolsa näme görä saýlardyňyz? Soğut bermeli. Mysal üçin Wepasary soğut bermeli bolsa nämesine görä saýlardyň? Wepaň häsiýetine görä. Men meselem Wepa Hacı bilen işleşip görnä. Men meselem Wepa Haja namalyk bersem, tesbih bersem o görür. Bu pikiriňizçe meşhurlugyň gowy taraplary näme? Meşhurlugyň plus taraplary eden adagyň ýerine gowuşdy. Men özüm aydymlamyň sadyny özüm işleýän albomyň aydymyň sadyny bile Wepasary bile ýöne toýda aýtýan aydymlamyň hemmesinden ýaly özüm işleýän onuň şoň üçin iýje uny ýatamam. Onuň şu adagyň ýerine gowuşdy diýip men hasap edýän. Şeýle üstünlükliýär şo. Erwet taraplary näme? Atrisatsiýal tarapy meselem maşgalaň bilen wagtyň az geçýär. Toýlarda tomuda olan sen aydymçy bagşy bolsaň seni hormat edip toýdan soň aydym aýdyp berdi. Doglangyna çağırýarlar, ýene diýerler. Ol hormat edip çağırýarlar ýöne. Bu men minus tarap, atrisatsiýal tarap diýetim gelen ok ýöne hakykatdan alanda çağaçyklaryň bilen biraz wagtyň az geçýär. Ýöne häzir seni gowaryp seni söýüp dinläp ýörkäler. Mene öz pikirim şo çağırsalar hormat edip men şo tap baryp aydym aýdyp şolara hedilermän gowarýan men özüm şo zatlardan nebet alýan. İnşallah çağalam bilen hem häzir 50 ýaşdan soň has köprek bolarna çağalam düşünýär çağalam. Sahnada nähil dinleýijiler halaňyz? Sahnadamy aydym aýdyp turkan aydym dinlemän gepleşip oturýarlar ana şun ýallary olar aydym sadan dalok da aydym sanir olar nir on ýallardan bolup durýar aydym diýilýän zady gowaryp dinleýän adam şu aydyma ünsürip dinleýär. Dinleýici lezzet berýär, bagşa dinleýici lezzet berýär. Dinleýici bagşa lezzet berýär, şu dinleýänni bilýär da bagşa hasam ýürekden aýdasy gelýär bilýär. Käbir we falan aydym aýtdyna bagşym diýär aýdyp başlaýan bolyn kaptan nak dost bilen ey holgun var ýadyma düşýärmi diýip bir zadyň gurrun nede oturýarlar. Ene şun ýallary halamok diýjekler olan öz pikiri her kimem dinläbiler dinlemänler ýöne şun ýallar bir hili göwnüme yaran okda düşýän. Şonu aýdasyň gelmän aýdym. Ekan, gizlin güýjüň bolsa näme bolmagy islerdiň? Gizlin güýjüm bolan bolsamy meselem awa bir mümkinçiligim bolan bolsa da bir mümkinçilik. Oňorsama kömek edýän, oňorulmasam tesini çykarman oturýan işleri. Kömek edýän diýemok, edernem diýemok edilmeden. Ýöne yankı uçmağa ama elbette uçup gelip görmek ha. Yıldyňyz näme? Men balyk. Siz goroskoplaryndan ýaňyzmy? Yok lan.
Nämäni görsem durup bilen zok. Instrument görsem, mesela pianino görsem, yani keyboard görsem, instrument görsem barçon çalatım ben. Jogaplasynız gelýän sorag barmy? Ýagny plan sorag bolsa-da jogaplaytam diýäňizmi? Ay, yok lan men. Yani sizin nemäňizi bu kanalyňyz görýän, yekşembe show, yekşembe show, ütüş programma, ütüş show kanal. Size de üstünlük arzu edýän, howlatlar edýäňiz. Şu nemänem, men sizden bir daha aşetdim bolýarmy? Şu sizde gurulýan wara, şoňa suratyny goýaýyn, ýüzüni goýaýyn şo. Şonu her kimem görür, gurulýar. Duýmaýan atdy var, şonu ýok, man her kim görür. Belä diyecek olam değişen Allah can işiniz uğruna olsun. Men hökman sizi inşallah kamera arkalı syomkamda çağırın, nesip ola yakında gat ütüş klip etjek. Şuna magdak geçesin melya. Bizim bağışlanmaz, aydımçılanmaz, tügöleme sebebi daşar yurt aydımları etti. Mesela Türk aydımlar, Arap aydım, Azerbaycan aydım. Aklı istenlik yurdun aydımını aydıp börs, aydiyasam. Biz başka dille de aydım dörödüp bilyas, dörödyas. Ne oğlanlar var dörödüp veren. Menem bir üttöşük Türk diline bir aydım yazdık, üttöşük. Sebebi bizim hem yurdumuzda her dille aydım düzüp bilyamızı görkölmek bizim näme asuda vatanımızda, arkadağı, ferdağlı yurdumuzda, arkadağımızı vasfedip ve aydım yazıyaz, vatanımızı vasfedip aydım yazıyaz. Her dille aydymam yazık görölýdik nesip bolsa şonu ýazjak bir üttöşük aydymam gelýär inşallah. Gydykly söhbetleşiňiz üçin köp minnettar. Sağ ol, size de üstünlükler arzu edýäs, görüşür. Sağ ol, inşallah habarlaşar. Sizem bir küçükün gavatlaş bilmez ýöne tötänden gavat gellik şuň duýdansy zat gowalýar diýdi. Janyňyz sağ bolsun, işiňizde üstünlük arzu edýär. Sağ ol. Görüşür. Ýaýlymyzyň bu edek sany hem şundan ibaret. Ýekşenbe günüňiz biziň bilen gyzykly geçendir diýip umyt etýäs. Innek hepdeniň dinç gününe çenli görüşýänçä hoş sag bolun.